Online owa Türkmen TV GoTM elektron talgymyda täze video şekillerini, aýdymlaryny, faazlaryny şeýlede goşgularyny okap ugradyp bilersiňiz. Sowarlaryňyz, pikirleriňiz üçin bolsa biziň 05-19 gypga welýemiz hemişe ulgamda. Nähran ýyleşler biz bolsa gepleşigimizde online söhbetdeşlik bilen dowam edýär. Biz bu gedekki gepleşigimizde Mary welaýatynyň aýdymçy Batyr Muhammedow bilen online söhbetdeş bolar. Enede Batyr ulgamda. Salam Batyr. Salam Maral. Batyr, biz 05-19 gypga welýemizde gelen SMS-lere esaslanıp siziň bilen söhbetdeş bolmagy makul bildik. Gepleşigimizde öz dinleýijilerinizi dörejlik täzelikleriniz bilen tanıştyraýsaňyz. Ne Maral biziň hormat prezidentimiziň gahrman arkadamynyň biz aýdymçylar üçin sunwat medeniýet işgärler üçin döret beren ulkan mümkinçiliklerinden peýdalanyp halkymyza dinleýijilerimize täze aýdymlary döretmek bilen meşgul bolýar. Ene şu adam iş pursatymyza gabat berdiňiz. Biziň Mary welaýatymyň Murgabet trawyna hormatly arkadamynyň taýlasy bilen häzirki zaman enjamlary bilen üçin edilen sessiýalar studiýamyzda sadanamy tapar bilen täze aýdym üstüne işläp atýar. Batyr, dinleýijilerimiz üçin belki şol aýdymyňyzdan hüňlenip berersiňiz. Elmi dağındaşındı, sinlayan min seni, yada salyan ayvıyı açılan gülü. Karaveli kalamış, güllerin içinden, hayrana koyan güzel gıymeni. Asmanla kıyılılarım gece taysana, günüşteki mehir nuru bolur amana, yürekteki suyu bakıya sana. Sensiz gözel dünya ömür darmana, asmanla kıyılılarım gece taysana, günüşteki mehir nuru bolur almana, yürekteki suyu bakıya sana. Sensiz gözel dünya darmana. Ene şeyler akseýwaýdyň üstüne işläp atýar. Aýdymyz şowly çykdyn. Goý dinleýijileriniň sevgisine münasip bolsun. Awal gaýdan diýersin. Batyr, söhbetimizde tüýjar duglar bilen jemläýelen muşdaklaryňda etjek arduglaryňyz bardyr. Ulu höwes bilen mehriban halkymyza, ähli ýyleşlemide durmuşda baýt maşgalalaryna agdy berlik hem jan saglyk arzu etýär. Goý arkadaly ýurdumyzda her bir maşgalada aýdym sadyň çagalan sesi ýaňlanyp dursun. Şu pursatda sunwatymyzyň, medeniýetimiziň dünýä derejesinde ösmegine giň ýol açyp beren hormat prezidentimize, gahrman mehriban arkadamyza köp sag bolsun diýär. Goý mehriban prezidentimiziň hormatly arkadamyzyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, il ýurt bähweti tutýan tutumly işleri arawaşlyklar etledin. Sag bolun Batyr, size durmuşda gowluklaryň, şowluluklaryň, dörejilik üstünlikleriniň ýar bolmagyny arzu edýär. Sag bolun. Gepleşigimizde dinleýijileriniz üçin siziň aýdymyňyzy goşmagy makul bildik. Sag bolun. Sag bolun. Nähran ýyleşler, gepleşigimizde siziň üçin Batyr Muhammedowyň ene şu aýdymyny eşitdirýär. Arkadağın kurun sarsma binası
Mehriban eylesler. Bizim bugünkü online owadatly gepleşigimizde size ýetirmek bilen online söhbetimiz, aýdymlarymyz, video şekillerimiz şulardan ibaret. Bize döwrabap gepleşikleri taýýarlap halk köpçüligine ýetirmäge uly şert dörediýän gahrman arkadamyda süýsüregimizden sag bolsun aýdýar. Mehriban hem gahrman arkadamyň jany tak başy dik bolsun. Beýik başlangyçlary mundan meýlegem diňara waşlyklary beklensin. Mehriban eylesler, funwatyňyzy, zehiniňizi, şatlygyňyzy biziň bilen paýlaşyň. Ýüregiňizde beklen arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hoşça bolun.